Lukesun bulaydımdan Rövşencan. Sen köpürak pul verseler ağlayacağım ama ya. Bugünkü klip Lucas ağamız görse ağlar gözlerim diyen klip berýär bize. Ýöne iň geň berýän ýerim. Oglalar maňa şul taýlap goýlan, şu proýekde ýa operatorym taýlap goýan 3 gün goşalýan üstüne. Ýöne şu taýda ýazylyk 3 gün mundan azal 3 gün bolupdyr klibin goýulanyna da 50.000 prosmotr. Men any wow garaşatym gelýär. Men ine siz ile oturýas, ine şu klibim görýäs deňje. İyin kömegülen edipdirler. Iskusun intelekt, varaji, gördün mü sen şkiliyi? Öyle ya hani... Men pikirimçe bilýän näme edilşimat entek dinlän. Babam da gözüň getir. Men pikirimçe şu taýda 50.000 prosmotr şoň aýdymy çüýnetdiler kaýna öýdýän. Görülýär het bot. Anana. Sä iyin kömegülen edipdirler bolýar. Görjek men şo wow garaşy. Dinläwotýar, bir açylaýdy men. Dinläwotýar kam. Gözüňe turna adamda şular ýalak bolýar, özünden titrak gidýär. Klip dost, ot gözüňe gelýän klip gör, adno. Ve klibini seyredem. Ata iyi men bilip otyr mundan başga kartini ütköşki islarda garaşamak. Dalşa. Sara. Ben tagım yanıp dur. Sonra da unuttur. Bilmedim yani bunu sana düşünmedim. Her gadaktım ağırlı. Sabahına yine beni alır. Gözlerinde. Durmak yine gadaktan ağır. Men Türkmeni biri rock ya jazz men getirer etmedim şakaçenne. Malazet ağam faol tanrı alkasın yöne klip şu derecede o klip ayrayeling bolly klip bolly berlen azap oje iň zadi malazet men ini ma vat men alamak şunun realny wot iskusoda adamyň eli bolmaly ýa-da şunun men şolar ýalakda
ispat edýän. Sag bol ya. Şuman şeýle bir emosiýa berdiň şul aýdymda. Şeýle bir emosiýa diýip, şeýle bir gitdim men gitmeli bir taryhym bar. Şuma enamdan çykan okşa. Şol agyry bar realny bu duydum da. He. Şansy bar. Ondan şuma elim titrap da gözüm ötüp. Şeýle gowgardym da men şol aýdym. Şu Lukusdan şular ya bir zada garaşýar. Bot berdi. Sag bolam, men maýdym bilen oturdan yer şol aýdym. Mol sen men şeýle bir alkyt bot. Açarjy gaçyp meni bir malaca samyny şol aýdym, şol emosiýany berýär. Sezim ýok, sag bol, taňry ýakasyn. O jyýy. Rawşan jan sag bol.